Antiqay Qariya Sardarada mana bir motarda oldi sel. Soňky günlerde Afganistanyň ähli sebitleri görülip eşitilmedik agyr ýagyşlaryň şaýady boldy. Izi wayran etici siller bilen basılan ýagyşlar Afganistanyň durly welaýatlarynda, şosanda Herat, Kandahar, Balkh, Faryab, Jowzjan we Taşgorgan welaýatlaryna inip, halkyň malyna we janyna agyr ziýan ýetiripdir. Yerli habarlara göre bu siller zararly üýleri ýykylyp, ekran yerleri bozulup, mallary ýogalyp, ýollary ýapylypdyr. Käbir yerlerde ýaşaýjylar naçar ýagdaýda üýlerini terk etip, has etibarly ýere gitmege mejbur bolupdyrlar. Şöyle hem adam zaýaçylygy barada habarlar ýaýrap, bu tabii hadisa hakda aladalanmagy artdyrypdyr. Bu kynçylyklaryň giňelmegine garamazdan Afganistanyň tabii hadisalara karşı göreşen idaralary belli bir garaýyş ýa-da garşylyk görkezmendirler. Öňünden ýok taýýarlyk we mümkinçilikleriň azlygy ziýan köpelmesine sebäp bolupdyr diýerler. İşara edilen halkyň asasy kynçylyklarynyň biri şäherleriň içinde döwrebap kanallaryň, su akarlaryň ýoklugy we olaryň dogry dürüst dälligi diýerler. Şo sebäpdenim ýagyşyň suwlary köçelerde we sereklerde jemlenip, ýykyjy siýlere urulypdyr. Şäherleriň ilaty şäherde oturýarlar üçin olaryň köpelmegi bilen düýpli we asasy işleriň ýola goýulmagy zeruri hesap etýärler. Olar hökümetden her näçaltlykda belli bernamalary düzläp tabii hadisalaryň öňüni almak barada çareler görmegini isliyorlar. Umuman soňky ýyllarda ýene bir ýola kynçylygy idara etmek hakda goşoklygyň barlygy we Afganistan şäherlerde hemeden öňde düýpli guruluşyklaryň bünyady edilmegini zerurlygyny görkezdi. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.